Zikgi näme etýäň? Hä? Näme etýäň diýen? Palaw bişirip durun göreňokmy? Näme eder öýdýäň şu şu tak suw suw getirjek bolýar suw tut diýdiň dämi özüň? O zatlary hiç eşitmediňmi sen? Nämäni? Ho goňşymyz Aşyrbaý bar-a. Hawa. Haky iki sany eşek alypdyr. Beýbe. Hawa bu eşeklerine münüp çöle gidipdir. Nätdi? Beýbe. Bu eşeklerem alyp gaçypdyr. Beýbe. Hawa onda Aşyrbaýam ýykylypdyr. Beýbe! Onuň şeý diýip üstüni kakyşdyrýança eşekler gaçyp gidipdir diýýä. Beýbe! Onsoň nirde eken diýip sorasana sen. Beýbe! Alaýdyň-da beýbe diýip. Nä beýbeden başga söz bileňokmy gyz? Haýran galaýmaly. Onuň nirde eken diýsene şu eşekleri. Hakyt satyn alan ýerinde durmuşyn-da şol. Beýbe! Näme, sen meni oýnajak bolýaňmy beýbe diýip. Men saňa gürrüň berip durun-a. Oýy, şuňa dagy gürrüň berip diýi. Gürrüň diňläp bilýän adammy diýsene. Gidip Oguljana gürrüň bereýin-le. Gyzykly diňläb-ä bilýä. Beý-be diýip başga söz bilmeýän ýaly. Beý-be. Näme meni saklaýaň-ow? Haýran.